hormatly prezidentimiz garaşly döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başdanlarynyň geňeşiniň Nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Täjikistan Respublikasynyň premier ministri Kohyr Arasulzadany kabul etdi. Mehman mehirli kabul edilen üçin hoşalygyny beýan edip, Aşgabatda amal aşyrýan her bir saparyna ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başdanlygyna durmuşa geçirilen giň göçerli özgertmeleriň we ýöndürmejlikli döwlet syýasatynyň oňy netijeleriniň şaýady bolýanyny beledi. Hemde mümkinçilikden peýdaranyp, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmonyň hormatly prezidentimize we gahrman arkadaňda iweren salamny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Şeýlegen mehman Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk hukuk derejesine esaslanýan daşar syýasatynyň sebitde durnukly ötüşi üpçün etmäge ýardam edýänini bellädi. Bugün Aşgabatda garaşly döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başdanlarynyň geňeşiniň Nowatdaky mejlisiniň geçirilmegi muny aýdynlyk bilen tasdiklaýar. Hormatly prezidentimiz prezident Emomali Rahmony iň gowy arzularyny beýan edip, Täjikistanyň hökümetiniň ýol başlygyna Türkmenistana gelmek baradaky çakylygy kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Hinde onuň şu gedeki mejlisiň işine gatnaşmagynyň Täjikistan Respublikasynyň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň şeýaklaryndaky köp taraply hyzmatdaşlygy mundan meýlekde berkitmäge agrarlydygyny suwd edýänini bellädi. Hormatly prezidentimiz mejlisiň jemleri boýunça kabul ediljek çözgütleriň arkalaşyga agda döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlygy puturlandyrmaga, mehmanyň şu saparynyň bolsa iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklary has ösdürmäge täze itergi berjekdigine berk anan bildirdi. Töhfetdeşiň başyna hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň Täjikistan Respublikasy bilen diň hukuklyk, ýödara hormat goýmak we ananşmak ýörelgilerine esaslanýan iki taraplyň gatnaşyklary mundan beýlekde giň geltmäge hemde puturlandyrmaga aýratyn uly ähmiýet berýänini bellädi. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz hemde Täjikistan Respublikasynyň premier ministri iki ýurdun dostlugynyk ýörelgilerine esaslanýan gatnaşyklary mundan meýlekde puturlandyrmaga agrarlydyklaryny tasdiklap, birik-birige iň gowy arzularyny beýan etdiler.